Kanadanyň 10 sanak welaýaty bardyr we bu welaýatlerde işleýänleriň alýan aýlygy sagatda ortaça $18 başlaýandyr. Ýöne bu alynýan töleg her welaýatda bir-birinden tapawutlanýandyr. Kanadanyň resmi dili fransuz we ingliz dilidir. Ýöne ol ýerde işlemek üçin, okumak üçin, ýaşamak üçin, gezmek üçin bu dilleri bilmeňe de gerek ýokdur. Kanadanyň Toronto, Vancouver we Ottawa ýaly şäherlerde ýaşamak, işlemek, okumak ýaly höwesiňiz bar bolsa, watan global topary bolup, size has anamly, amatly hyzmatymyz bilen size turist wizasyny almakda uly goldaw berýäs. Turistik wizasy bilen ollere baranyňyzdan soňra turistik wizaňyzy iş wizasyna, oku wizasyna öwürmekde, iş kartyňyzy we oku kartyňyzy almakda uly goldaw berýäs. Bu barada has geňişler maglumat isleýän bolsaňyz, profilimizdäki nomerlerden habarlaşyp bilersiňiz. Men Aman Fümmi. Indiki videomda görüşýänçä hoş, sag olun.